Salam dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Birincilikle hemmeňize salam. Kanalımıza agda bolup like basmaňyzy sizden haýyş edýän. Dostlar, dekabrň 30-na men täze öz aýdym çykýar we Instagram'a doýaryn, YouTube'a da özüm goýaryn. Dostlar, siziň her ýeriniňiz YouTube'a girip bilen dälsiňiz. YouTube'a girmek üçin Intra VPN var. Intra VPN işleýän däl diýänsiňiz. Ýöne ben işletmäň usulyny görkezýän häzir. Videoň soňrasyna. Dostlar, ene Intra girýäs. Intra girýämizde şu çep patlarla bir üstten çizecekka. Şoň üstüne basyp berde настройка diýen ýer bar şurada. Şoňa basýas we iňisi kartlara basýas. Ene Google sizden mesela dip durmaýkda, sizinki de bolsa şu iň aşakdadyr. Iň aşakda dur. Oňa şeýle iň aşakda duran bolsa, inde beka çyrýas Google'dan asa. Oňa geçirýäs. Bir 10 sekundga garaşyp çykýas. Ne dostlar, görşüňiz däli işläp dur. YouTube'da girip görkezýän. Ene görelim. Dostlar, diýişmäli kanalymyza agza bolup like basmagy sizden haýyş edýän, videony beğenmeňizi unutmaň. Ve komentarýada näme VPN gerekdiğini ve nämeler isleýänligini da ýazyp bilersiňiz.